Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımızın asıllı başlangıçlarının hormatlı prezidentimizin yollaşılığını üstünlükle amala asılmağın neticesinde Türkmen halkının milli buyutancını uğurlan ahalteki bedevlerinin şöhrati dünya dollu. Bihişti bedevlen asıl mekanına şanı tenen hormatını kuralayan bayramçılık çeyreleri häzirki döwrüň ruhuna kıvat derecede davranırlıya. Nurani şehrin görkünü görk koşun ahalteki atlar şayolunun himde Taysanık binatynyň açılış dawratına Türkmenistanyň meclisiniň başlygy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori, ýurdumyzyň haryw we hukuk goraýjy edaralarynyň ýollaşçylary, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky Arkadaş şäheriniň guruluşy goýunça döwlet komitetiniň başlygy, ministrlikleriniň pudoklaryň donanýyş düdümleriniň ýollaşçylary hemde daşary ýurtlaryň Türkmenistanyň işleýän ilçihanalarynyň halkary guramalaryň ýollaşçylary hemde wekilleri, il teýlagly ýaşullar, eneler we häzirki döwrüň bagtyar ýaşlar gatnaşdylar. Ýurdumyzyň medeniýet we sunudy satlarynyň bilelikdäki tagallalary bilen ýaýwanlandyrylan edebi sahly çykyşlar bu ýerde guralan şähre özdoşly bayramçylyk öwüşgünni saýdy. Çykyşda behişde bedewleň taryhy etirilip, häzirki döwürde milli asynatlikda üç müzik ýyl goýan aba teýsiýaly ustatlaryň tagallasy bilen ahalteki bedewleriniň şöhratynyň dünýä dolanlygy baradaky maglumatlar çeperçilik bilen beýan edildi. Şanly tenen hormatyny guralayan davrada çykyş edenler ýurdumyzda giňden mellenýän şanly teneler münasibetli meden durmuş maksatly binalaň açyş dawratyny guramagyň asylly däbi öwürlerini nykdadylar. Muň özi halkymyzyň durmuşyny möhüm orny ýerleýän bayramçylyk çäreleriniň dawratyny hassa belende öterýär we ýurdumyzda asylly işleň rowaçlyklary betlenýändigini görkezýär. Taryhyň dowamyna dürli döwürleň we nesilleň ara baglanşygyny ödüne jemleýän ahalteki bedewleri Türkmen halkynyň milli buýtanjydyr. Ýynnamlykda, gözellikde we özdoşly renk gaýratynlyk babatda dünýäniň asynatlarynyň alim ipologlaryň uly gyzyklanmalaryna münasip bolan behişli bedewlerimiziň şanyna tutumly toýlan guralmagynyň ähmiýetlidigini çykyş edenler aýratyn bellep geçdiler. Halkary parahatçylyk we ananşmak ýylynyň her bir gününiň belent ýeňişleri taryhy ähmiýeti bolan wakalary betlenýändigini bellemekge kymly. Aýdym sahly çykyşlary bilen utgoşukly dowam eden davrada belent ruhy betlenen aýdym sahallary giň orun berli. Asmana uçurlayan al elwan şaharlar ýurdumyzda parahatçylygyň, bagtyar durmuşyň berqarar bolýanlygynyň we zähmetseýär halkymyzyň biýik ýeňişleri nazarlaýanlygynyň özdoşly beýany urly. Ýanglanan joşgunly aýdymlar, ýakymly saatlar ýurdumyzda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmagy uğruna hormatly prezidentimiziň we Gahraman Arkadağymyzyň amala asyrýan giň meşhurly işleriniň senasy bolup ýanglandy. Doçawanyk ýoluň bilen parahatlyk sadyň bilen dünýä doluşan şöhratyň sawol Gahraman Arkadağı Arasız bir taraf yurdun yaşıl tuğun arışta görürdüm Görkovadan şehir vurdun sağol mehreban arkada Berdin elbide açıklama İl bahtiyar yurdun ama Yakındır elim çakana Adı arkada şehri Taysanık binasy bilen Akan binatynyň ýanynaky ışıklanýar ulgamy, ahalteki atlar şaý ýolunyň nurany sıralary, älemoşar öwüşgüni bilen Arkadaş şäheriniň tyllaý agşamlaryna gaýtalanmajak gözellik saýdy. Bu günjüň ışıklanýar ulgamy bilen bir bitew salaşygy emele getiren agşamky görnüşler ýurdumyzda her bir deshanyň gurulşygyna Olaň bede gaýratynlygyna we ışıklanýar ulgamynyň döwraplygyna hemme taraplaryň esasly çemeleşilýändiginiň nowatdaky beýanyny urly.